Sevitary taksiler hareket çäklendirmeleri derarly häkim para bermeli bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan Aşgabat aralygyna gatnaýan taksi sürüjileriniň sevitary hareket çäklendirmeleri bilen bagly ýüzbeýiz bolýan pehçilikleri barada habar berýär. Sevitary taksi sürüjileri hareket çäklendirmelerinden häkim etdirin bir kanun girdiji çeşme hökmüni peýdalyň ýanyklaryna yarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan Balkan welaýatyna ýa-da Balkandan Aşgabada gara ýolunyň süren pehçilik çeliksiz barma üçin taksi sürücülörüniň häkimetleri ýyllar çymanat para bermeli bolýanlyklaryny habar berýär. Maglumata görä sürücülörüniň eserdar bamy postunyň geçmek üçin Milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärlerine 500 manat mesburyny para vermeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Balkan aşgabat aralygyny atnyan taksi sürücülörü serdar bamy postunyň möhümi işgärlerine 500 manat para berip postun bökdünşüp geçip bilýärler diýip bir sürücü Azatuk radiosunun xavarçıdına gurrun verdi. Turkmenistanın hökuməti kil mundan adır pandemiyyə başlanalı vəri öz çəvinə heçili koronavirus xadisəsinin xasavı alınmanı onu önə sürüyər. Yönəşol bir vaatdı pandemiyyə çəkləndirmələrini bəyələqləyini saqlap qalyar. Hökumət karantin çəkləndirmələrinin çəkləni halkarı uçorqə atnolunu yatırdı, sevitarı hərəkəti çəkləndirdi. Azı qaritları satılayan bazarlardan beylik vazarları, sevda və dəyincəlış merkezlərini yapdi. Bu çəkləndirmələrinin fonunu sebitlerin arasına yolu çıkartına dıp kazanç taksi sürücüleri yoğul pes gelçilikleri sede Para vermedik taksi sürücüleri nokuru dağdan 10 sağa olay hupli yolu carlıktan soğulup geçmeli oluyarlar deyip sürücüler ayar. sürücüler bu yolu bilen payta taşma ve sevildirian her bir yolu tüçün 600 mün manat aralığına baxa kesiyar. Balkan aşkavat aralığına qara yoldun payta taşma ısıyan yolu tüçlar xas köp çıktı zetmeni olyarlar. Mendele gönü yolu bilen barmağın baxası 1200 manat xoobtuz yol, COVID kepil namasi gerek del, deyip bir sürü cazat. Radiosunun xavarçısına gurrun verdi. Hekimiyyetler sevtara hareket çaklendirmelir ve munun fonunu gü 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 çäklendirmeler bir kanun girdit çeşmetine urmakty tanqid edilýärler. Bu bolsa emeldarlar üçin gara girdit çeşmetine urulýdy diýip bir Balkanyň ýaşaýjak radio radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzda gurran Balkanyň Aşgabatda bermekde ýany ýol ölçülerini bolşýaly. Aşgabatdan Balkana watnaýan ýol ölçülerim Her gün üçü töwre adam taksi bilen Balkan welaýatyna girýän bolsa, ýene şonça adam Balkandan Aşgabatda barýar diýip sürüjler aýdýar. Olur Balkan vilayetine barma uçuna miyolo uçuları ve sürecilere şol bir çetin yolun garaşiyan onay diyarlar. Balkanın çeğine gildin yolu bilin aşma ki mantat Dağ yolu, dağdan yol aşa huplu. Üstesine sürücüler ol yerde hem yönlörünün çıkan her bir polisi işgarine 100 manat para vermeli. Olurum dine para alma uçun yolları garavullap yatırlar. Yüz manat alandan son Eger sen owganyň raýaty bolsa, o meýişler ýok. Kovidi nädip beýdip saklap bolýany Bu karantin çäklendirmeleri emeldarlaryň bähbidine hyzmat edýär. Döwlet ykdysadyýetini erwes zarbur ýardyp balkyny ýaşaýjy. Hada Türk radiosynyň gurrun berdi. Bu arlykda Türkmenistanyň täze hökümeti ýurtda köçe ýoly hereketiniň düzgünlerini bozulmagyna garşy erjel görüşe girişýär.